Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, aýdym tadyň mehriban mustaqlary. Gahryman arkadamyzyň peşse süren cenneti ýurdunun nuruny gursaklaryna çoýup, mehrini äleme ýaýyp, arkadaly gahryman serdarymyz bilen özüni iň bagtly halk saýyp, geljegi uly önemli barýan eziz watandaşlar. Ine bugun gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen Owady teleradio ýaýlymyz bilen şeýle-de watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäher, gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimiziň iň bir gözel künjekleriniň birinde ýerleşen, ýurdumyzda awraýly ýokary kujaýlarynyň biri bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty bilen bilelikde taýýarlanan Köňül Owady adly aýdym sany gepleşigimiziň bugünkü täze sany ýaýlyma çykdy. Anha mehriban ýyldaşlar, hormatly tomoşaçylar, Köňül Owady adly gepleşigimiziň bugünkü sanyda gepleşigimiziň dowamında bir näçe hoş owady aýdymdyr salar ýerine ýetirip berjek. Diyarımızın yaş, zekili aydımçılarının biri, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi Umit Murat Kılıçmuradow gepleşigimizde mehmançylykda. Umit Murat, gepleşigimizde sizi hoş gördük. Gepleşigimizde çağıran üçin köp sag bolun. Biz ýaşlara giň mümkinçilikler döretip berýän gahryman arkadagy gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklara wetlensin. Köp sag bolun Umit Murat, arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban ýyldaşlar, hormatly tomoşaçylar, Türkmen Owady teleradio ýaýlymyzda höderlenýän Köňül Owady adly gepleşigimizi Umit Murat Kılıçmuradowyň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdym tarlar bilen dowam etýär. Dinläň, diýinçalyň ýaýlymda Köňül Owady. Atamurun uçulur, kutlamanı bugün toya gelipdir. Ha beni tapadı uğran, fırsat yar bilin. Köllerimizi dolsun, tutar barın toyu gelipdir hey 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 gelipdir Bağışlarımız hayrar hos ovad bilin vay kil bilin Kızık tutar bar toyu gelip hey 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 hey
görnäkil görkany kim ajaýyp. Sözler sada giriye hucu uyjany, yüreğin fetini çar yana ýaýyp, tadyň owazyna köngül heýjany, ta salyakan bu dünýäni unudup, güldeyin açılan göwnüň galkynýa, mukamy öwrülen şerin duýgulan, owazyň täsiri dünýä ýaňtalýa, bu owaz öwrülýe sirli ummany, joşun kalbyň ýol beren okdymmaga, kalbyň baky urwutyny öwrülýe, çünki her saat eýe bolýa numana. Karanlık gecede gelmen kolum sündüm. Karanlık gecede gelmen kolum sündüm. Bu kolum oyli mahmalın sede. Aytine baktım ongur külnür yollum. Ha baştan kuşum allım mahmalın seti. Mahmalın seti, kırmızın seti, sesin seti. Yar, o tür yarım ziyadul pındaranıp, tarap bolu başı üyme oranı. İmay bilen olmak mılıp durunup, köngülü siyat hallım mahmalın seti, mahmalın seti, kırmızın seti, sesevin seti. Zahana Ten molor ten kan azala bahano Haripin aylanır sözün bahana seti, mahmalın seti, kırmızın seti, vah sesin seti. Yar, ne pek tarih eyler kırkı pusuşun, neyle yuturup ol alır olsun. Soğlar eder teşvişin elime o sallım mahmalın seti, mahmalın seti, kırmızın seti, sesin seti. Tanahtır edimden zan gelin nemeden yen dün kucu aydın diydin dini gelini hayt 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 ha elimi ot hallım mahmalın seti seylettim mahmalın seti, mahmalın seti, kırmızın seti, sesin seti. Senin qara gözlüň edizdir maňa, çäksiz bagt dileýän edidim taňa, aklalym ýetirsin güneşli daňa,
Buysan sülen, nurun fatça gözlerin, bakışların yüreğime däridir. Bilsen gözlüm, sen gözlerin zarıdır. Meni mecnun eden, gözlüm dälmidir. Buysan sülen, nurun fatça gözlerin. Baharda açılan bägüller ýaly, şirin sada başyň ýaykamadın mı? Henidi senmedik ardular ýaly, göze ilen umman salmadın mı? Henidi senmedik ardular ýaly, göze ilen umman salmadın mı? Yıldız durup alta devre taşını, çöllep çöllep örtüm kara taçını. Armanı koyma sen söyün mavşunu, açılan güllerde yağmadın mı? Armanı koyma sen söyün mavşunu, açılan güllerde yağmadın mı? Bütün ömrümü sen bilen geçirsem yaşlık devrimi. Dip arzu etsem başa varmadım mı? Başa varıp ötsep arzumadın mı? Dip arzu etsem başa varmadım mı? Başa varıp ötsep arzumadın mı? Bağışı aydır namı düdüyün, ağlata gözlerin nenen düdüyün. Çın yürekten sana söyleyen deyin, canalıcı gözlü yarmadın mı? Çın yürekten sana söyleyen deyin, canalıcı gözlü yarmadın mı? Umman salmadın mı? Hey, vay. Umid Murat Anhaşun ki koňuly wadaty gepleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi, Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň ýeňjisi ýaş ýazyjy Beginç Anaýew bir näçe sowallar ýazyp ýollapdyr. Şol sowallary size ýetirmek bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Eger-de sizden sungat näme diýip sorasalar, näme diýip jogap bererdiňiz? Sungat insanlaryň kalma barýan ýol diýip hataplanýar. Sebäbi sungatyň istenlik görnüşi insanlaryň ýüregini joşurýar, kalbyny heýjana getirýär. Umid Murat, gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdym saatlar bilen dowam edäýeli. Hevesim yok sevey yarım bulmasa, aynısı karar tapmadı bizim illerde. Ay bağı yesi bil boyu yarım bulmasa, gönlüm
karar tapmadım Täze ullerdi Ay täze ullerdi Ay ilm dama Güldüm boyu Gürmäge zar men Yaxşıdan ayrılıp Yamana yar meni Ay gitmeni etirmen boyu köpbi karar men Göwnüm arzu eyler Ah gözüm yollardı Gözüm yollardı Haytımır atasa yar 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 Yüreğim dağlanam Haytı peri biline Gönlümü sağlam Ay yar bizin ayrılıp boyu Gürnirde ağlanam Haytı tekrarlardı Çöllerde ağlar Ay öpüdür yarım Göçtü yurdunun Gözlerine sürtemey Pay girdin nene Ay sütümken baba Hanım derdinden Tahircan gelmedi Ayda yıllardı Ayda yıllardı Hayıllarda Hayıllarda Tahircan gelmedi Ayda yıllardı Ayda yıllardı İki çağ oturup söhbet edeli. Gelidiydim. Asıp göwnüm yad eyle. Güllü yaylalara seyle gideli. Yılgır yarım. Güller mesad eyle. Gözlerine mail ollu diyelim. Anan gülüm senin özgen idemen. Meni atma yanıp duran oda sen. Yılgır yarım. Güller mesad eyle. Aylanıp çıkmalıyorlar onunla var ey onunla var Yayınıp çıkarlar makbul degreti Şöyle sakan dalilir onunla var ey onunla var Yalkımatır her sene Yakımlı şamaları her günne her günne Atılır ok yalıp barır her kanna Sapırmın kıl boyun malır onu bar ey onu bar
vatan uzun boyluyun sevilir onna bar ey onna bar seyle sakın dağılır onna bar ey onna bar Menin eldim töyünüm teret göllerime, gül kesbin göllerimden gidleme. Bugün bana öykü bilen teredip, qaharlanıp, qadap bilen sözleme. Men yerde bolsam da yüreğim sende, hovam, suwum, hatta alyan demim sen. Gülüm, gunçam, gödellerim gödeli, serin aydınlarda töyüge teňim sen. Taşını örme yaraşar ey taşlar bimar Hatice a a a o o o a a a soyumrular almamadırlar Hatice almamadırlar Hatice heydi diyer bu şertlere gel kadim kuyurtlara ya meni tükenme dertlere eyledin duşar Hatice oye Tenne buradan var Hatice oye a a a o o o a a a o o o o o o hay
olsan diner azadan azadan Akserin kutulsa algır tazadan Başın göter gider çölliye diye çölliye Akserin kutulsa algır tazadan Başın göter gider çölliye diye çölliye Cemalını küydep uğradım sana Doyma yok didardan kalım min dana Isın badasını uzadık bana İçirdin avını balliye diye balliye Isın badasını uzadık bana İçirdin avını balliye diye balliye Karasoğlun diyer innine etmeli Misafirler doğduk yurda yetmeli Sen gittiyen ondan nenen gitmeli Sen getirdin beni gelliye diye gelliye Sen gittiyen ondan nenen gitmeli Sen getirdin beni gelliye diye gelliye Akserin kutulsa algır tazadan Başın göter gider çölliye diye çölliye İçirdin avını balliye diye balliye Ey vay Türkmen halkının milli lideri, Kahraman Arkadağımızın, hormatly prezidentimiz Arkadağ Kahraman Serdarımızın canları sağ, ömürleri uzak olsun tutyan tutumlu işleri ruvası mendillerde ruvasıkları veslensin. Kahraman Arkadağımızın, hormatly prezidentimiz Arkadağ Kahraman Serdarımızın sayesinde medeniyetimiz, sunatımız güllösün, gulaşsın. Ata vatanımız Türkmenistan yurdumuzda hoşovalı aydım sağlığın ovadı belent yanlansın. Acayip aydım sağlar kalbinizde bağ nurunu paylasın. Gepleşimizin indik sanlarını didarlaşança hoş vaktiniz.